On altylanjy ders. Yklap. Tejwidde nuny sakin we tenwini mim harpyna öwürmäge yglap diýerler. Her wagt nuny sakin we ýa tenwini fetha, kesre, zammadan soňra bi harpy gelse, şol nuny sakin we tenwini mim harpyna öwürmeli. We mim harpy-da bi harpyň ýanyna yhfa bilen okymaly. Yklap edeňde bir warak kagyz mukdarça iki dodagyň arasy açyk bolmaly. Şu Kurandan gelen mesallara dykgat ediň. Şöýle ýazylýar, şöýle okulýar. Min ba'di. Şöýle ýazylýar, şöýle okulýar. Leýunbezenne. Şöýle ýazylýar, şöýle okulýar. Lenesfa'an bin-nasiýe. Şöýle ýazylýar, şeýle okulýar. Hillun bihâzel.